Essalamu aleýkum hormatly tomaşabilçilerde. Salam aleýkum. Karoçi podpisçikler. Bizler Polşanyň Kaliş şäherinde Solnuşny batareýde süren ekskawatorym. Polşa barada işler barada gürrüň bersem. Biz onun üçin panel goýýas. Ine bu kamera. Ýörite şu ýerde şular охранять etýän kameralara. Короче, наблюдать etýärler. Ine ol transformator. Короче, солнечный батарея oňarýas da. Установка. Bu kiçi aparat. Internet aparat. Şu ýere giren zatlar, yani şu ýokarda aýlanyp duran adam tok öndürýär. Diňe tok öndürýän zatlar durýar da. Bu obýekt içinde nesip bolsa tabşyrmaly. Häli tabşyrylmady. Şuna şu gün indi muň daş töwereginde kameralaryny çekmeli. Şu kameralaryny çeksek nesip bolsa tabşyrýas. İnşallah. Tak hem yerine tagam kamera goýulýan. O goýulýan kameralar görsün bakasyn bara. Görsün kameralar durýar. Internetden işleýär. Чувствительно. Через internet. Üýtgeşik aparatlarda kiçik-kiçik özüniň transformatorlary bar. Şoňa meňzeş zatlar da bar. Kime gyzykly bolsa da görýäň çувствительный aparatlar otyr. Ine bu kiçik transformator. Meselem ýaňky şu zatlaryň transformatory da Şu aparatlaryň zatlaryň transformatory. Indi bu zatlaryň Men ata näme etdigini bilem ýok. Ýa tak. Kiçik aparat. Вроде bu şulam bir zatlara işletýär öňünde ventilator dakylmalymyka ýa Dakylmandyr her ventilatora. Indi oglanlar zatlara maşyna gelip otyrlar hemmesi. Ine meň sürýän traktorym. Şu günde akşam açyp şöyle koyup gideceğiz. Açam şöyle koyup gitti. Nirden gelýän? Öz traktory ýaglamaly. Seretmeli traktora. Ne traktoryň ýagdaýy. Traktorlar oňat. Täze 2020 traktory. Ya bir Allah. Şuna bak ya. Tak işler. Hudaýa şükür. Normalny. Eger birden Polşada sonuçly batareýada işlärin diýen niýetiňizler bar bolsa, polny habarlaşyp bilýäňizler. Ýagdaýymyz ýetdiginden kömek ederin. Gerçi elimizden geldiğinden kömek edip bilýän. Işin sonuçly batareýa. Aýlyklar normalny. Wagt wagtyna berýärler. Ne ýagdaý? Eşe oglanlar habarlaşyp bilýäňler. Iş barada sorap bilýänler. Podpiska, laýk, если можно, пожалуйста. Ýene wideony köp köp snimat etjek. Ýene bir iki sany işler bar. Şolary hem eger görkezjek kime gyzykly bolsa. Korçe bus işleri bar eken. Eger podpisçigim zadym köpräk bolsa, bus işe-de gidip işläp hemmäňize görkezip bilýän. Oňa-da dokument tabşyryp goýdum. Eşe bus işini görkez diýseňizler, bus işini hem görkezip bilýän, ýöne biraz podpisçigim az. Kanalymda adam pes. Nesip bolsa hany galanynam asta-asta ýol ugra. İnşallah snimat etjek kamera. Türkmen özbek oglanlar üçin Türkdäki oglanlara da kömek edip bilýäs meselem. Пригласительный diýe zat diýe. Garaz işlejek niýetinde bar adama kömek et, ederis nesip bolar. Şol umytda şul programmamy açanymyň hasa sebäbi iň esasy maksat türkmen oglanlar şu daşary ýurtda işläp ýören oglanlar indi boýuna bir iş zat kömek. Men işe başladym. Ýene elin dowamy nesip bolsa snimat etsem hemmesini goşup birlikde bir video edip ugradaryn. Orunda olanlar indiki görüşýänçäk.